Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdygy baqy tarap ýurdundaky täderler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmeli. Gepleşmenin başyna Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi nämet bilen tanışdyrýar. Recep Tayyip Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Türkmenistanyň Qazaqstan Respublikasynyň Nur Sultan şäheri. Adatdan taşary dogry täýärleşdi. Batyr Durdumuradowyç Rejepow şolar wagtda Türkmenistanyň Günorta Afrika Respublikasynyň adatdan taşary dogry täýärli elçisi wezipetini bellemeli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Hormatly prezident we Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdumyzyň halkynyň hökümetiniň adyndan hem hut öz adyndan Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew hem dostlukly ýurdun dogurlyk halkyna Azerbaýjan Respublikasynyň garaşdygynyň 30 ýyly münasibetli tüý sürekdeni gutlawlary iberdi. Döwlet başçylыgy öz gutlawyny garaşdyk ýyllar içinde Azerbaýjanyň syýasy hem durmuş ykdysady ulgamlarda uly üstünlikleri gazananyny hem häzirki wagtda dürli pudoklarda ukunly ösüşiňi dowam edýänini belleýär. Bizi Türkmenistanyň siziň aparatly ýol başçylygyňyzda dogunlyk Azerbaýjanyň ýeten sepkitlerini begen ýasyp, hormatly prezident we Gurbanguly Berdimuhammedow notady. Hem birlikdäki tagallar netijesinde Türkmen Azerbaýjany döwlet tarapdaşlyklarynyň hem strategik hyzmatdaşlygyň mundan belägem iki halkyň bähidine ýygdarly putulanyljakdygyny berk anan bildirdi. Milli liderimiz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Ilham Geydaroğluny berkçan saglyk, bagyt we awadançylyk, Azerbaýjanyň dogunlyk halkyna bolsa parahatçylyk, mundan belägem ösüş we rowaşlyk arzuw etdi. Ine bolsa hormatly prezident bilen adyna gelen gutlawlar bilen tanışdyrýar. Häzirki tanışdyrjak gutlawymyz şeýle diýilýär. Onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýyly münasibetli siziň Aly Hedratyňda hem türkmen halkyna tüý sürekdeni gutlawlary beýan edýän. Ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk hem hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna ýokary baha bermek bilen iki tarapyň hem birleşen milletler guramasy, islam hyzmatdaşlyk guramasy hem-de beýleki halkara düzümleniň şäherlerine hyzmatdaşlygy mundan belägem putulanyrmaga gyzyklanýanymy bellemek isleýän. Tüý sürekdeni hormatlamak bilen Hasanal Balkiýah, Brunei Darussalam döwletiniň sultany. Boğutluda şeýle sözler bar. Onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow siziň Aly Hedratyňa Kipr Respublikasynyň halkynyň hökümetiniň adyndan hem hut öz adymdan Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýyly münasibetli siziň Aly Hedratyňda hem türkmen halkyna tüý sürekdeni gutlawlary beýan edýän. Pursatdan peýdalanyp Kipr Respublikasynyň uzalky fiýaly iki taraplaryň gatnaşyklaryny mundan belägem putulanyrmaly hem-de biziň halklarymyzyň bähidine ähli derejelerde hyzmatdaşlygyň ösürilmeli berk ıgrarlydygyny sizi anandyrmak isleýän. Size berkçan saglyk hem-de maşgala awadançylygyny Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa rowaşlyk we awadançylyk arzuw edýän. Siziň Aly Hedratyňa size bolan tüý sürekden hormatym bardaky anandyrmalarmy kabul ediň. Nikas Anastasiadis, Kipr Respublikasynyň prezidenti. Bu hatda şeýle diýilýär, onuň Aly Hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow siziň Aly Hedratyňa Koreýa Respublikasynyň halkynyň hökümetiniň adyndan hem hut öz adymdan Koreýa Respublikasynyň milli azad edişiginiň 76 ýyly münasibetli ýewreni gutlawyňyz üçin tüý sürekden hoşallygyny beýan edýän. Halkara hyzmatdaşlyk hem-de raýdaşlygy netijesinde biziň birlikde nurana geljegi gurjakdygymy ananýan. Şeýle siz bilen birlikde ýurtlarymyzyň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryny ýygdarly üstürmegi maksat edilýän. Siziň Aly Hedratyňda berkçan saglyk we bagyt Türkmenistanyň halkyna bolsa mundan belägem awadançylyk hem rowaşlyk arzuw edýän. Munşy ýene Koreýa Respublikasynyň prezidenti. Garaşda da baqy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen paratatly ýol başçylygyny alınıp barýan işler berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýörelgleri bilen üstünlikleri waşanýar. Munyň şeýledini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlyk bilen tasdiklaýar.
10 oktyabrda hurmat prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow Aretse halkara kampaniýa toparlanan ýol başly Igor Makarow gawrutdy. Ýurdumyň durmuş ykdysady ösüşiniň ilkinji nobaty bolsa ýalňyz energetika toplamyny, guruluşy hemem uly gurumlaryny, ileri sürýän ular babata bar bolan kuwaty, hemem onuň netijeli peýdalanmagyny meýilnamalaryna nazar almak bilen hyzmatdaşygyň geljekki uly ulara ara alyp maslahatlaşylan esasy mesele boldy. Duşun başına işe göre millilerimize bağlaşan şertnamalaryny ýerine ýetirmek şäherlerine alınıp baran işler, şol sany Aretse kampaniýasyny anaran tatlaman bir näçesiň durmuşa geçirişi barada hasabat berdi. Ol kampaniýanyň gatnaşyklaryna çägini giňeltmäge taýýardygyny aýdyp hurmat prezident bilen garamagyny, Hazaryň türkmen bölegindäki ýataklary işläp geçmek boýunça täze teklipleri hödürledi. Halkara kampaniýalar toplanan ýol başly bu taslama gyzyklanmanyň ilkinji nobaty. Türkmenistanyň ägirt uly kuwaty hemem bu ýerde düredilen amatly maýy goýum ýagdaýy, degişli hukuk büniadynyň düredilen bilen özüne çekijigini aýtdy. Bularyň ähireti bolsa niwit hemem gady ýataklaryny özleşdirmäge, täze düzümleýän desgalary gurmagy, ýeri serişleri netijeli gönükdirmäge mümkinçilik berýär. 10 oktyabrda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow bu düzümüň mejlisine geçirdi. Mejlis düzümüň öňüne goýulan ertülen güdipler başlanyp, onu degişli guramaçylyk meselelerini bir näçesine garaldy. Hurmat prezident da mejlisi açyp hemem halk maslahatynyň agalaryna ýüzlenip, Türkmenistan parahatçylygyna onaşman Watan ile baglandylan şu ýylyň 20 sentýabryna garaşdy da baky bir tarap watanymyzdan garaşdygynyň şanly 30 ýyllyk ýubileyini aýratyny bu ýytynçlan garşylanyny bellädi. Bu sene agdyr halkymyz üçin aýratyny ähmiýetli bu ýytynçly wakadyr. Biziň her birimiz täze has belent maksatlara galkynýan şanly senedir. Berkirar döwletimiň bagtyrlyk turuna garaşdy baky bir tarap watanymyz dünýäde parahatçylygyň asudylygyny hökm sürýän ýurdy. Çal tepkini özgörýän hemem ösýän döwlet hökmüni giňden tanalýar. Edil ýarymyzda halkyň abadançylygyna gönükdirilen ägirt uly taryhy maksatnamary amala aşyrylýar. Hurmat prezident da mejlisin gün tertibine geçip guramaçylyk meselelerine garaljakdan aýtdy. Ma'lum bolşaly 2021-nji ýylyň 28-nji martynda ýurdumyň durmuşynda şanly waka Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agalarynyň saýlawlary geçirildi. Şol saýlawlary uzalyklardan bütünü tapaklykda günnäl saýlawlary oluşuny ilkinji derejede demokratik gadalara laýyklykda ýokary derejede açaçanlyk hemem aýanlyk ýagdaýyna geçirildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agalarynyň saýlawlary jemgyýetiň hemem döwletiň durmuşyny mundan welgäm demokratiýalaşdyrmak ýoluna möhüm tapar boldy diýip hurmatly prezident sözünde dowam etdi. Berkirar döwletimiň bagtyrlyk turuna giňme şol özgörtmeler eýamynyň maksatlaryny hemem wezipelerini anamly amala aşyrýan türkmen halkynyň taryhyna uly waka ýurly. Hurmatly prezident bu saýlawlaryň ýurdumyň esasy kanuny laýykly ilkinji gedek geçirilen ynatdy. Iki palatary täze parlament ulgamynyň emele gelmegi, döwletimiň hem de jemgyýetimiň durmuşyny mundan welgäm demokratiýalaşdyrmagy, hukuk we dünýäwi esaslaryny berkitmäge, häkimet bilen halkyň agdy bir jewit hereket etmegine, her bir adamyň hem ýurdumyň sebepleriniň bähbetlerine dogry derejede hyzmat etjek häzir klaman şertleň döredilmegine gönükdirilendir. Hurmatly prezident we mejlise gatnaşyjylar ýygynyp halk maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlygyny gurmak baradaky komisiýanyň başlygy Taganowyň Türkmenistanyň adalet ministri wezipesine bellenilýändigini aýtdy. Şununla bagly hurmatly prezident we şol komisiýanyň täze başlygyna saýlamak baradaky meseleni mejlisiň gün tertibine girdi. Halk maslahatynyň agalarynyň teklibi boýunça beýik wezipe şu komisiýanyň başlygynyň ornwatary bolup işläni Gulmanowa görkezildi. Ses bermeň jemleri boýunça ol Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlygyny gurmak baradaky komisiýanyň başlygy wezipesine saýlandy. Şununla bagly Gulmanowa bu komisiýanyň başlygynyň ornwatary wezipesinden boşadyldy. Soňra halk maslahatynyň adam hukuklaryny we azatlygyny gurmak baradaky komisiýanyň başlygynyň ornwatary wezipesine saýlamak baradaky mesele seredildi. Bu wezipe halk maslahatynyň azaty Jumaýew teklip edildi. Ses bermeň netijeli boýunça ol komisiýanyň başlygynyň ornwatary wezipesine saýlandy. Şu meseleler boýunça Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň degişli kararlary kabul edildi. Soňra hurmatly prezident we halk maslahatynyň öňüne ýurdumyzda ösürmek boýunça geljekde uly wezipelerini durýanyny bellädi. Halk maslahaty ýurdumyzyň mejlisi bilen birlikde netijeli işler dowam etdirip, ýurdumyzyň kanunçylygyny kämilleşdirmek, watanymyzy mundan welgäm hemme tarapdan ösürmek boýunça maksady ukunly işleri alyp barmalylar. Muňa da ýurdumyzyň syýasy ulgamyny döwrüplaşdyrmak, milli ykdysadymy mundan welgäm putulanmak boýunça nowatdaky netijeli şäherleri amala aşyrmaga ýardam eder.
Şol wezipelere şu ýylyň 14-nji aprelinde geçirilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mejlisinde, şerekeme 25-nji sentýarda geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisinde anyk kesgitlerini, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň we mejlisiniň deputatlarynyň ähli tagalary, döwlet bilen jemgyýeti, her bir şahsyýeti sadaşlyk üstürmek hem olaň bähliýetleriniň deň bolmagyny üçin ýurdun hukuk ulgamyny berkitmek hem kämilleşdirmegi, halkary guramalar hem dünýä döwletleriniň hyzmatdaşlygy üstürmegi, göze unutýan kanunlary işläp taýýarlamagy gönükdirilmelidir. Hormat prezident bu ýurdunda durmuş ykdysadyna munun beregem ösürmek, jemgyýetimizde aýdygdarly demokratiýaşmak boýunça kabul edilen maksatnamadan üstünlikli durmuşa geçirmegi, ýurdumyň sebäplerini durmuş ykdysadyna ösürmek, ilatyň günnelik zerurlyklaryny hem isleglerini kanagatlandyrmak boýunça netijeli işleri alyp barmagyň esasy wezipeleň birden beledi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew, milli ýerimiziň taýsir tagadalary bilen şeýle garaşdygynyň şanly 30 ýylyny belleýän bir tarap watanymyzyň dünýä nusgalyk ösüş ýoly bilen ähli ururdy. Ägurt uly ýeňişler gazanyp, anamly öňe barýanyny beledi. Depkinli ösýän ykdysadan huwatly her bir adamyň durmuş taýdan goruglygy ýoly goýan döwletimizde adamdan halal dähmet çekmegi, ýaşamagyň okumagy, hünär öwrenip, ökde hünärmenler bolup ýetişmegi, munasip diň jalmak üçin ähli şertler dürdülýär. Hormatly prezident bu da mejlisde jemläp halk maslahatynyň agzalarynyň berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni, kanunçylyk taýdan üçinetmäge munun beregem goşunt goşuklyklaryna anam bildirdi. 14-nji oktýabrda hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Hatay Halk Respublikasynyň başlygy sizin piren çaýaklary boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ulagy boýunça ikinji ähli maslahatyna online tertibine gatnaşdy. Utgoşukly tertipde geçirilýän forum ähli meşhurdy. Durnukly ulagyň ösürmegine täze kuwatly ter bermäge gönükdirilýär. Munyň özi Birleşen Milletler Guramasynyň 2030-njy ýyla çenli döwlet üçin durnukly ösüş ulagymyny gün tertibiniň maksatlaryna ýetmek üçin aýrathyny ähmiýete eýdir. Mälim bolşar ýurdumyzy özüniň ödürjülük kuwatynyň umumy awadançylygyň bähidine ulanmaga çarşyp, awraly halkary guramalar hemme düzümleri bilen işen gatnaşyk diýär. Şeýle-de häzirki döwrüňe wajyp meselelerini sadaşlyk çözüldüğünde işläp taýýarlamak boýunça netijeli hyzmatdaşlygy putulanmaga sallamly goşunt goşýar. Şöyle Türkmenistanyň başlanýy boýunça halkara parahatçylyk we ynançmak ýerlenip orandylan ýylda Birleşen Milletler Guramasyny tarapyndan bu öräne möhüm halkara resmi namanyň kabul edilmegi, şeýle-de hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow şu ýokary derejeli forma çağrylmagy, watanymyzyň halkara awraýynyň hasamy belende galýanyny, hormatly prezidentiň öňe sürýän başlanýyklarynyň hem durmuşa geçirýän oňyny daşary siýasatynyň giňdini ikrar edilýäniň aýdyň suwutlanmasy. Şol siýasat bolsa parahatçylyk söýjülügiň we din hukukly hem özara bähliýetli hyzmatdaşlygyň ýürürlügi esasyna gurulýar. Bugün ulamy dünýä ykdysadynyň esasy uranyň biridir. Ola dünýä hujurlyk gatnaşyklarynyň durnuklygyna hem din agramallygyna gönnün täsir edýär. Şeýle-de Birleşen Milletler Guramasyny tarapyndan kabul edilen durnukly ösüş maksatlaryna ýetmekde möhüm ähmiýete eýdir. Bir taraf Türkmenistan burada umumy taýyarlary utgaşylmak üçin şol sanda Birleşen Milletler Guramasynyň hem beýleki awraly halkara düzümden çäklaryny amala aşyrýan işlerde işiň orny eýlep, ýeri düzümden tasmalaryň başan başlaýar. Hem daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen birlikde olary durmuşa geçirip, köp şahaly utgaşykly ulag düzümini kemale ýetirmäge sallamly goşunt goşýar. Çäk täden ören amatly ýerleşen Türkmenistan soňky ýyllarda sewet hem iklim ähmiýetli möhüm ulag üsaşar şeýlede logistika merkez hökmüne eýleýän urny bar haber edip, özüniň ägir urkuwatyny ähli awadançylygyň bähidine ulanmaga çarşýar. Ýeri halkara forumlarymy asynçyklatnaşyklara birlikdäki işiň beýnamalaryny ara alyp maslahatlaşmak, ulagymynyň ähli ösüşine ýardym edýän hyzmatdaşlygyň täze ýollaryny hem usullaryny gözlemek üçin netijeli meýdança bolup durýar. Bu foruma Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'in gatnaşmagy halkara maslahatynyň ähmiýetini hasam artyrdy. Oň çykyşy wekilçilikli forumyň işiniň başlanmagyny öz borçly badalygy boldy. Hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly ulug marhal çykyş edip, ilki bilen Hatay Halk Respublikasynyň başlygy sizin piňe hem Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres bu möhüm hemde wekilçilik duşugy gatnaşmaga çakyryk üçin tüý sürekden minnetdarlyk bildirdi. Hormatly prezident bilen taşýaly döwlet hususy hyzmatdaşlyk ýolaglaryny ulag urgamyny köp taraply gatnaşyklary ösürmek üçin giň mümkinçilikler açýan Aşgabat şäherine badalygy berilmegi birinji ähli maslahatynyň möhüm ähmiýetli netijeleriniň biri boldy.
Baş Assambleýanyň şu mejlisiniň başynda bir de Baş Assambleýanyň koronavirus keseliniň COVID-19 pandemiýasy hemem ondan soňky döwürde durnukly ötüş üçin üznüksiz we ygtybarly halkara ulugdaşamalary üpçün etmek maksady bilen ulugyň ähli görnüşleriniň arasyndaky ara-barançygy berkitmekde kararnamasynyň düzgünligine daýanyp adaty našar ýagdaýlaryň şertlerini ulug durnuklygyny puturlanmak boýunça tagadalary güýçlendirmek dowam edersip hormatly prezident aýtdy. Şeride bu resminamanyň Türkmenistanyň başlanjy boýunça şu ýylyň 29-njy iýuluny kabul edilenini ýatady. Şeride hormatly prezident Türkmenistan tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň ulugy üstünmek boýunça ýürüýi täsir tara maksatnamasyny işläp taýýarlamak barada uly öňe sürülen teklibi gaýdyp gelmek teklip etdi. Mümkinçilikden peýdalanyp hormatly prezident pandemiýa şertlerini ösüp gelýän ýurtdan ilkinji nowaty dünýä ummanyna göni çykaryp bolmadyk döwletleň aýratyny gorasyzlygyny öňe Uluq atmalarına mecburi çäklendirmeleri huçuşolary has güýçli täsir etdi. Şeride şol sebäpli olary çökünlükden soňky derejä çykmak beýleklerden kyn boldy. Hormatly prezident durnukly uluq boýunça ikinji ähli masalatyny şeýle ýdanyp, häzir çökünlügiň täsirini azaltmagy, ykdysady ötüşüň durnukly görkezlerini çal çykma günüklerini utgaşykly, jogapkärlik hem öňden goýjylyk çözgütlerini zerur donatdy. Türkmenistan şu maksatlara we ýöregleri ýarardan tasdikleýär. Hememi olaňa şart amalaşdyrmak üçin has ysynçykly we netijeli hyzmatlaşyga taýýardyr. 15-nji oktýabrda hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanaly ulgamy arkaly minister kabinetiniň nowatdaky mejlisine çyrdy. Onu döwlet turmuşyndaky möhüm meseleleri aralyk maslahatlaşyly resmi namalaryň taýýarlanyny tasdiklamagyna terdiler. Soňra ýerine ýetilen işler hemem gün tertibindäki meseleler boýunça hasabatlar berildi. Watanymyzyň gülläp ösmegi, raýatlamadan ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan beläge gowrulmagy bilen baglanşykly işleri hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentiň ýol başlygyna manaşylýan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysatymyzyň durnukly ösüşiniň üpçün edilýänligi, hemem halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasamy ýokurlanýany beýlendi. Hormatly prezidentiň belleşýäli milli maksatnamalaryň kesitden işleňe dogry ýerine ýetilmegi möhüm güýdýär. Olu watanymyzyň ähli urardaky ösüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işde sadaşyk ýokary netijeleri üpçün eder diýip hormatly prezident beýledi. Häzirki wagtda döwrüň taýdanlykda işlenmegi ösüşi ykdysatymyzda öňüňçilik adammaga mümkinçilik berýär. Şu noktalardan biziň her bir işimiz üstünliklerini esasyny düzmeler. Hormatly prezident meýilleşdiren şäherleriniň häzirki döwrüň ruhuny gybap gelmeginiň wajyp tuny ölçekdi. Mälim bolşaýaly watanymyzyň gülläp ösmegi, hemem halkymyzyň awadançylygy bardaky alada giňmeçörli oňuny ödegitmer täsirini başyna başlaýjy. Hormatly prezidentiň hemişe üns merkezine durýar. Şol ödegitmelerini üstünlik durmuşa geçirmek netijesinde ýurdumyzda ähli ulamlarda uly netijeler gadandy. Hemem geljege önamli garaýar. Mejlisiň dowamyna döwlet turmuşynyň başga da birnäçe meselelerini garaly, hemem olary boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 15-nji oktýabrda hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow garaşy döwletiň arkalaşygynyň döwlet başçylarynyň giňişiniň onlaýn tertibine geçirilen mejlisine gatnaşdy. Ýokary derejedäki duşun gün tertibine garaşy döwletiň arkalaşygynyň şäherlerini dürli urda hyzmatlaşyp ösdürmäge, hemem birnäçe resmi namalary kabul etmäge, degişli möhüm meselelerini birnäçe girdiler. Şuň bilen baglykda tamamlanyp barýan ýylda birlikdäki işiň jemlerini, geljek döwrüçini ileri sürýän ular kesgitlendi. Hormatly prezident Handaşyra Türkmenistan parahaçylyk söýjülük we oňyn bir taraplyk ýürelgelerini esasanýan daşary syýasy uly durmuşa geçirmek bilen özüniň dostlary we hyzmatdaşlary üçin hemişe açykdyr. Häzirki zaman şertlerine garaşy döwletiň arkalaşygy umumy awadançylygyň bähliklerine laýyk gelýän, diň hukukly netijeli gatnaşyklary giňertmek üçin täsirli gurama bolupdurýar. Hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow çykyşynda Belarus Respublikasynyň ýolbaşçylaryna şu mejlisi gurany üçin minnetdarlyk bildirdi. Hormatly prezidentiň dostaşýaly garaşy döwletiň arkalaşygynyň şäherlerindäki birlikdäki şäherler şu ýyl belli bir derejede arkalaşygynyň uly ýubileýiniň oňa döredilmeginiň 30 ýylynyň nyşanasyna geçýär. Elbetde bu sene häzirki wagtda biziň ähli işimizde aýratyny many mazmun şaýyp, bu işi geçen döwürde toplan tejribe hemem şolar wagtyň özüne garaşy döwletiň arkalaşygynyň öňündäki ýyllar üçin geljegi bilen sazlaşdyrmagy talap edýär. Hormatly prezident arkalaşygynyň ýurtlarynyň demirgaly günörtök hemem gün nogary gün batary ular boýunça durnukly uly üstaşyr geçirgilerini döretmäge, işiň gatnaşmagynyň üstünlikli hyzmatdaşlygyň möhüm şerti bolup durýanyny bellädi. Hormatly prezidentiň belleşýäli 2022-nji ýylyň aprelinde Türkmenistana deňde çykaryp bolmadyk, ösüp gelýän ýurtlaryň ministrliklarynyň halkara maslahatyny geçirmek meýilleşdirýär. Garaşy döwletiň arkalaşygynyň köp döwletler üçin munyň öde wajyp meseledir. Türkmen tarapy oňa arkalaşyk boýunça kärdeşlen gatnaşmagyny, hemem hyzmatdaşlygyň geljegini içgini ara alyp maslahatlaşmagyny umyt edýär.
Türkmenistan Aşgabatda parahatçylyk we ynanşmak syýasaty halkara hukuklygynyň durnuklugynyň we ötüşiň esasy ratly halkara maslahatyny geçirmek meýilleşdirýär diýip hormatly prezident aýtdy. Hememe garaşly döwletiniň arkalaşygyna aga ýurtlaryny bu şäherä gatnaşmaga çağırdy. Halkara gün tertibiniň beýleki birnäçe meseleler boýunça arkalaşygyň ýurtlarynyň özara gatnaşyklarynyň oňat geljegi bardyr. Dören şertlerde koronavirus pandemiýasyna garşy durmagyň hememe oňa durmuş ykdysady täsirini azaltmagyň arkalaşygyň ýurtlarynyň belelikdäki işiniň möhüm uğurlarynyň biri bolup durýanlygy öz-özüne düşünükdir. Şununla bagly hormatly prezident we garaşly döwletiň arkalaşygynyň döwletleriniň arasyndan ýa diplomatiýa, lukmançylyk birleşikleri, hememe şu uğur boýunça muhim çemberleşmeleri we usullary işläp taýýarlamak üçin özara gatnaşyklaryň has netijeli gurallaryny ýola goýmagyň zerur donanykdy. Hormatly prezident we Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy mejlisinde beýan edilen başlanýyşlaryny ünitip çekdi. Ulun esasy mazmuny täze görnüşli koronawiruslaryň gelip çykmagynyň tebigatyny, şolaňa döredýän keselleriniň ýüze çykmagynyň görnüşlerini öwrenmäge, ýokunç keselleri bejermek we olaňy öňünalmagyň täze usullaryny işläp taýýarlamagy, hemem ornaşdyrmagy gönükdirleni täze köp taraply gurallary döretmekden ibaratdyr. Hormatly prezident we bular barada aýtmak bilen garaşly döwletiň arkalaşygy boýunça hyzmatdaşlary ýurdumyň bu tekliplerini gollamagy hemem olary Birleşen Milletler Guramasynyň şäherlerini ilerletmäge çağırdy. Hormatly prezident we Türkmenistanyň garaşly döwletiň arkalaşygynyň şäherlerini ysynçy gatnaşyklary dowam etmäge dogry taýýardygyny aýtdy. Hormatly prezident we Gazagystan Respublikasyna geljek ýylda garaşly döwletiň arkalaşygyna başlyklygy amala aşyrmakda üstünlikleri arzuw etdi. Şeýle garaşly döwletiň arkalaşygynyň ýerine ýetirjek komissiyanyň ýolbaşçysy, ýerine ýetirjek sekretary Sergey Lebedov belelikdäki işi netijeli utgaşdyrýanyny, hemem şu mejlisiň üstünlikleri geçirmegine goşandy üçin minnetdarlyk bildirdi. Sammitin başynda hyzmatdaşlygyny ileri sürýän ular boýunça gyzykly bildirip pikir alşyrdy. Şeýle guramaçylyk meselelerini garaly. Sammitin jemleri boýunça insan-perwer migrasiýa we özara gatnaşyklaryny beýleki ulanlar boýunça hyzmatdaşlygy putulanmak bagda çözgütleňe birnäçe kabul edildi. Türkmen tarapy garaşly döwletiň arkalaşygynyň döwlet başlygynyň geňeşiniň 2020-nji ýylda garaşly döwletiň arkalaşygyna başçylyk etmek hakyna, garaşly döwletiň arkalaşygynyň 30 ýyl münasibetli, garaşly döwletiň arkalaşygy gatnaşyjy döwletiň başçylarynyň beýanamaty hakyna, biologik hukuklygy üçin pekbawata hyzmatdaşlyk etmek barada, garaşly döwletiň arkalaşygy gatnaşyjy döwletiň başçylarynyň beýanamaty hakyna, Moldowa Respublikasynyň Kamrat şäheriniň 2023-nji ýylda arkalaşygynyň medeni paýtaht hökmüne ygran edilmek hakyna çözgütlerini gol çekdi. Şeýlelikde şu sammit arkalaşygynyň döwletlerine köp uğurly, netijeli hyzmatdaşlygy ygranlygyny ýene bir gezek tasdiqlady. Garaşlyda baky tarap Türkmenistan bu hyzmatdaşlygyň üstünligine sallamly goşandyr goşýar. Hepden mühim wakalary hormatly prezident bilen el-ýurt bähfetli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli wagtlarda ýokary dep günlerde ösýänligini äşkar etdi. Şun ýurdumyzyň Senat we Gurulşyk Önemçiligi Ministrligine dawaraly maksat geçirildi. Ola Türkmenistanyň Senaty işgärleriniň gününe başlandy. Dawaraly maksadyň işçiň häsiýeti bu pudugyň ötüşleriniň öz boşly beýany urly. Dawaraly maksat hormatly prezident bilen garaşly hemejelik beýtarap Türkmenistanyň Senaty işgärlerini iberen gutlawynyň ukulmagy başlandy. Döwlet başlygyndan gutlawyny ata watanymyzdan garaşlygyny ýewronan soňra ýurdumyzyň Senat pudugynyň şalt tepkiler bilen üstünligi, garaşlyk ýyllaryny ykdysadyň ähli uruna gadanlany äwurt üstünlikleri ýurdumyzyň beýleki puduklary bilen bir hatarda Senat pudugynyň zähme söýür, agdyr işgärleriniň özleriniň münasip goşuntylaryny goşýanlyklary belenilýär. Dawaraly masalyň dowamyna çykşylanlar häzirki döwürde berqarar döwletimizde milli senaty ösürmek, bu pudugy maýy goýmany gönükdirmek esasyna täze döwrewap önümçilik kärhanalarny urmak, hemem uduly hereket edýän kärhanalary döwrewaplaşdyrmak, daşary ýurtlaryna getirilen harytatyň urutýan önümçilik kuwatlyklaryny döretmek hemem pudugyň eksport mümkinçiliklerini ýokalandyrmak, sanly ykdysaty pudugy ornaşdyrmak, sanly innovasiýon tehnologiýaly önümçiligini ýola goýmak wezipelerini üstünlikli amala aşyrylýanyny anlatdylar. Çykyş edenler ýurdumyzda halyk hojalyk toplumyny senatlaşdyrmagy gönükdirilen başlanýyşlaryň senat puduklarynyň ukully ötüşine uly itergi berýänini, häzirki gündə senat toplumynyň halyk hojalygynyň beýlek puduklarynyň öň başçysy bolmak bilen puduklaryň geljeki ötüş üçin biniýat bolup durýanyny aýratyny belediler. Çünki geljek uly hemem eksport urly senat puduklaryny ötüşüňe täze bilentikden çykmagy, halkymyzyň abadançylygyny gönükdirilen döwlet syýasatynyň maksatlary öz beýan tapýar. Dawaraly maksata pudugyň tapawtynyň işgärlerine ýadygarlyk sowgatlara mawşurly.
Türkmenistan'ın halk hujurunun esasy puduqlarynyň biri bolan senat pudugyny düýpli özgertmeleri üstünlikli dowam etdirilip, ýurdumyzda innowasion enjamlar öňçülerini döwrüp senat kärhanlary gurulýar. Bar burunlaryň durqy täzelenýär. Senat kärhanalarynyň maddi enjamy binýady barha puturlanýar. Pudugy dünýä ölçülerine laýyk gelýän öňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrylýar. Pudugy hemme tarapyny üstürmäge hemme döwrüp derejede kämilleşdirmäge şeýledi. Bulugymyň işgärläriniň hünär bayramyny bellemäge döredin ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezident bilen hoşarlyk sözler aýdyldy. Dawraly masalyň dowamyna medeniýet we mowzuatlarynyň çykyşlary ýaýbanyp, olary öz aýdym sadaryny mehriban watanymyzy, halkymyzyň agdy berigini hormatly prezident bilen parasaty ýurbaşlygyny, ýurdumyzyň ähli pudugyna gadanýan üstünlikleri uly joşgyny bilen wasp etdiler. Bu waspnamlary garaşdyry baky tarap Türkmenistanyň senady işgärläriniň hünär bayramyny ýokary derejede dawranlyrdy. Dawran ahyrynda garaşdyry hemişelik bir tarap Türkmenistanyň prezidentine senady işgärläriniň ýüzlenmesi kabul edildi. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watany ýelenine, diýarymyzyň ähli künjeklerini Türkmenistanyň senagat işgärläriniň güni münasibetli geçirilen aýdym sazda dawralar hem ul ruhlantligi beslenýär. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni bu ulgam millili jyrmyzyň himayat gollugy bilen ösüşleriň täze belentliklerine çykýar. Ýurdumyzyň senagat düzümini ösdürmek hormatly prezidentimiziň başçylygyny ileri tutulýan wezipeleriň hatarynda durýar. Bular barada giňişleýin durup geçmek bilen dawralarda çykyp geplen adamlar döredip berýän giň mümkinçilikleri üçin mehriban arkadamyza hoşallyk sözlerini aýtdylar. Bayramçylyk dawrasyna senagat pudugynyň işgärleri, önümçiligiň öňde barjylar gatnaşdylar. Dawrada gutluq sözler bilen çykyş edenler hormatly prezidentimiziň ýurdumyzy senagat taýdan ösen ýurda öwürmekde. Şeýle-de ýurdumyzyň senagat kärhanalaryny dünýäniň ösen tehnologiýaly enjamlary bilen öpçün etmekde. Amala aşyrýan işleri barada boýsunçly gurrun etmek bilen senagat işgärlerini hünär bayramçylygy bilen gutladylar. Senagat işgärleriniň çekýän pek zähmeti netijesinde önürleýän önümleriň daşary ýurtlardan getirilýän, haritlaryň orny tutup bilýän önümlerdigi aýratyn nagtalyp, olaryň milli ykdysadyatymyzyň ösüşlerine münasip goşaktlyklaryny bellediler. Türkmenistanyň senagat işgärleriniň güni münasibetli ulgamyň kärhanalaryna aýratyn tapawutlanyp zähmet çekýänlere hormatly prezidentimiziň adyndan bayramçylyk sowatlary dawraly ýagdaýda gowşurdy. Olar netijeli işlemege döredilýän şertler üçin gaýhryman arkadamyza alkyşlaryny beýan etdiler. Bayramçylyk münasibetli aýdym sazda ruh bilen çykyşlara hem uly orun berildi. Şany seni münasibetli çykyşlarda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň, hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan beýik işleriniň, Türkmenistan parahatçylyk we anaşmaň watan ýylnyň, ýurdumyzda gadanylýan beýik ösüşleriň wasby etirildi. Şu bayramçylyk gününe ýerine ýetirilen joşgyny çykyşlarda bu sazdaşyk ýokary ruhlanykda wasp edildi. Şol çykyşlar täsirli hem täzeçiligi bilen tapawutlandy. Boýdan aşa aýdym sazlara beslenen bu pursatlar adamlara şatlyk paýlady. Dawralarda baky bagtyarlygy hemişelik peşkeş beren mehriban arkadamyza tüýsürekden alkyş hem hoşallyk sözler aýdyldy. Senagat işgärleriniň güni münasibetli ýagşyly Qaqaýew adynaky Halkara Nevit we Gada Uniwersitetinde, Oğuzhan adynaky Injinier Tehnologiýalar Uniwersitetinde, Türkmen Döwlet Binagärlik, Türkmenistanyň Injinier Tehnik we Uly Kommunikasiýalary, Türkmenistanyň Döwlet Energetika institutlarynda, Hydyr Derýaýew adynaky Mugallimçilik mektebinde geçirilen çäreler ýokary ruhlantligi beslenýär. Şunlar ýurdumyzyň agaltynly pellerine Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watany ýylyna kemal etirilen gowuşy hasalynyň ýygmy gowuşamaýan depkinlerde gyzgalaňly dowam edýär. Hormatly prezident bilen taýsir taýlalaryň netijesinde daýhanlymyza berilýän ýygdyrly golluw, döwlet tarapyndan berilýän ýeňillikler o welatyny zähmet ýeňişlerine galkynarýar. Bu aýdanlary bolsa, paýtaş kärleşilerimiziň mögsümde gadanýan zähmet üstünlikleriniň esasy O.Hojaniyazow ekinleriniň biri bolan gowuşydan alynýan bol hem bereketli hasalyň basaryna da bütün aýdynlygy bilen göz ýetirmek bolýar. Ýurdumynyň Lewap welaýatyna da Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watan ýylyna kälençi bawaday xanlarymyzyň gaýratly zähmetinden kemale gelen bolken bitkinli gowuşa hasalyny isripsiz çalt we gysga möhletlerde ýygnap watan harmanyna taşanmak boýunça netijeli işler alınıp barýar. Härki pursatlarda sevitde bu jogapkärli mögsüm ýokary guramaşylyk häsiýetine eýe bolup, uly depkinleri bilen gyzgynanyny dowam edýär. Şu O.Hojaniyazow ýylynda da welaýatda gowuşanyň ýerli toprak gowa şertlerine laýyk gelýän görnüşler ekilip, aratenikanyň talaplaryna laýyklykda alınıp barýan tutumly işleriň netijesinde ýokary zähmet görkezjiler gadanyldy.
Ak patrak ýaly açylan ağ altynly meýdanlar lewaply hasyl uswatlarynyň tutan ýerli zähmetinden, bereketli ine topragymyzy siňdiren çeksiz yklasyndan habar berýär. Bol hasyla duran owaşa meýdanlary daýhan adamynyň çekilen gaýratly zähmetiň rehmeti hem miwesi bolup gözleňe dokunurýar. Munyň özi berqarar döwletimiziň bagtyalyk döwrüne owa zähmetkeşler üçin döredilýän giň mümkinçilikleriň owa senaga toplumyny düýpli sürmeklige gönükdirilen oýlanşykly döwlet siýasatlarynyň aýdyn netijesidir. Yeri gelenine billap geçte Owaçanyň bereketli hasyny kemale getirmekde, vilayetde hormatlar kadamynyň sebitiň O.Hojaniýazowlaryna alyp beren kuwwatly tehnikalarynyň güýjünden yerlikli peýdalanyp ýokary görkezler gazanylýar. O.Hojaniýazow ekinlerine edilýän iýdegiň bellenilen agrotehnika şäherleriň talaba laýyk alınıp barylmagy sebitiň bagadaý hanlaryny üstünliklere getdirýär. Paýtaýyň mewsimine de häzirki zaman O.Hojaniýazow tehnikalary işen çekilip, olara tejribeli mehanizatorlar erkedýärler. Kämil paýtaýygy kombaynlar hasynyň çalt hemde ýokary önümlülükli ýygnalmagyna uly ýardam berýär. Mewsimde ýokary götürjiligi bolan awtouloglaryň sürüjilerine münasip hyzmaty bar. Olar şu günler ýygnanan hasyly paýta kabul ediş nokotlaryna ýetirmekde uly işini gorkadýarlar. Ademy lewap topragyny mewsimiň guramaçlykly geçirmek üçin ähli zerurluklar gözüňe tutulup, bereketli meýdanlarda pek zähmet gaýnap joşýar. Mewsimde jemgyýetçilik guramalarynyň jogapkar işgärleri gahrman akademiyanyň parasatly başdanlygyny ýurdumyzda arnyp barýan döwlet siýasatyny halkymyza ýetirip, wagt etmekde de netijeli işler alyp barýarlar. Medeniyet we sulgy durgamanyň işgärleri, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri mewsimiň gahrmanlarynyň armasyny ýetirmekde, joşgyny zähmeti ruhy taýdan gollamakda ýygy-ýygydan owa ilatynyň arasyna bolup, şuňur maglumat munawwesinin wagt ýetirýän işlerini ýaýwanlanmakda, medeni hyzmaty ýoly goýmakda uly işlerini gorkadýarlar. Gyýytka wagtlaryň günortaňky dinjaş pursatlaryna meýdan şölgelerine guralýan meden hyzmatlar, gowunlary götürji aýdymdyr saatlar, wäşleriň gülküli çykyşlary, paýtaçy bagadaý hanlaryň şatlygyny şatlyk goşup, joşgyny zähmete itergi berýär. Bereketli ağ altynly meýdanlarda ýanglanýan ruhulent aýdymlarda ýurdumyň bede wagtly ösüşleri, gahrman akademiyanyň rowaj işleri, ülkemizde durmuşa geçirilýän düýpli özgertmeler, türkmen owasynyň täze keşfi, tebigat gözellikleri uludan wasp edilýär. Mewsimiň öňdäwazlary jemgyýetçilik guramalary tarapyndan iýdigidel höwüslendirilip, ýüri tasawwurlar goşulýar. Bir kemsiz kemale gelen gowaçaly meýdanlaryň golaýyna gurnalýan adyg önümleriniň sewda satygy, zähmet adamlarynyň wagtlaryny tygşytlamagy, isteklerini kanagatlandyrmagy hassa gaýratly zähmet çekmeklerine uly ýardam berýär. Tutan ýerli gyjyk hem gaýrat bilen çekilen pek zähmetiň netijesinde vilayetde ağ altynly daýaklaryň hatary iýdigidel artýar. Gadagalaryna dowam edýän häzirki paýta ýygyň mewsiminde vilayetiň paýta rasalaryjy kärhanalaryna da işler gowunaja ýoly goýulyp, barha depkini käsete eýe bolýar. Gaýtadan işlenen gowaçak hasyly vilayetiň dokma kärhanalaryna ugradylýar. Döwrewap dokma kärhanalaryna ýokary hilli naq paýta ýöplügi taýýarlanyp, ýokary zähmet üstünlikleri gazanylýar. Bereketli bol hasyl munyň özi dokma önümleriniň bolçulugydyr. Vilayetiň O.Hojaniýazowçylary ustat ýerlerini, käreniçi bagadaý hanlaryny hemme tarapdan gollap, ýurdumynyň owa senaga toplumyny ösüşleriň täze belentliklerine çykaran Mehriban akademiyada alkyş hem hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Yergelerine bellap geçdik. Häzirki döwürde ýygyn mewsimine çekilen kuwwatly O.Hojaniýazow tehnikalarynyň kömegi bilen hasyly isrepsiz öz wagtyna ýygnap, döwlet garmanyna taşymak orduny giýje günlüğüň dowamyna bökdönçli işler anyp barylýar. Hormatly şerhäder ortaga peşemizde hepden dowamyna garaşylýan howa barda, ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gulluw tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam elek edýärler. Hormatly ýerleşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýaly senanamasynyň meýdan dowru oktyabr aýynyň 22-sine tamamlanýar we oktyabr aýynyň 23-inden akrap dowru başlanýar. Mehriban adamlar, geliňini bolsa oktyabr aýynyň 18-inden oktyabr aýynyň 24-ine çenli hepden dowamyna ýurdumyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Ýani geljek hepdeniň başynda we ortasyny ýurdumyň çähine gün watardan çyl howa akynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyzyň Balkan, Ahal we Daşoğlu welaýetlerini ýagşy ýağmagyna, şeýle-de howanyň geceng temperaturalarynyň hepden ikinji ýarymyny betelmegine garaşylýar. Az dakygy. Ýurdumyň Balkan welaýetine üýtgäp turamyrtly howa bolup, hepden başyna we ortasyny ýagşy ýagar. Demraz gün watardan teliň sekundda 8-13-den 12-17 metr ýetýän şymal öňsmegine hemde howanyň temperaturasynyň gejeleri 6-17 gradusdan 17 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 23-28 gradus, welaýetin kenarya etraplaryna 17-20 gradus maýl bolmagy garaşylýar.
Diyarymyň Ahaly welaýatyna üýtgäp duran mutly howa bolup, hepden ortasyna ýagyş ýagar. Günogordan demir kumnatar oğrunat gödýän tiligi sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymal oňsmygyny hemde howaň temperaturasynyň gecelerine 3-8 gradusdan 14 gradusga çenli mayıl, gündüzlerine 13-18 gradusdan 30 gradusga çenli mayıl olmana garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyna adkam lutly, hepden ortasyna üýtgäp duran mutly howa bolup, günogordan demir kumnatar oğrunat gödýän tiligi sekundda 6-17-den 11-16 metr etýän şymal oňsmygyny hemde howaň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradusdan 10 gradusga çenli mayıl, gündüzlerine 14-19 gradusdan 28 gradusga çenli mayıl olmana garaşylýar. Diýarmyň Laýap welaýatyna adkam lutly, hepden ortasyna üýtgäp duran mutly howa bolup, günogordan demir kumnatar oğrunat gödýän tiligi sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymal oňsmygyny hemde howaň temperaturasynyň gecelerine 0-5 gradusdan 10 gradusga çenli mayıl, gündüzlerine 13-18 gradusdan 27 gradusga çenli mayıl olmana garaşylýar. Ýurdumyň Daşoğlu welaýatyna üýtgäp duran mutly howa bolup, hepden ortasyna ýagyş ýagar. Günogordan demir kumnatar oğrunat gödýän tiligi sekundda 6-17-den 12-17 metr etýän şymal oňsmygyny hemde howaň temperaturasynyň gecelerine 1 gradus sowukdan 8 gradusga çenli mayıl, gündüzlerine 11-16 gradusdan 24 gradusga çenli mayıl olmana garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp duran mutly howa bolup, hepden ortasyna adkam ýagyş ýagar. Günogordan demir kumnatar oğrunat gödýän tiligi sekundda 7-9-dan 11-13 metr etýän şymal oňsmygyny hemde howaň temperaturasynyň gecelerine 4-6 gradusdan 10 gradusga çenli mayıl, gündüzlerine 14-16 gradusdan 20 gradusga çenli mayıl olmana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdum boýunça oktyabr aýynyň 18-nde magnit gaýdasynyň gowşak ýagdaýda saklanmana garaşylýar. Mähriban adamlar, siz oktyabr aýynyň 18-inden oktyabr aýynyň 24-ne çenli hepden dowamynda ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanış boluňuz. Ediz watandaşlar, göz bassyna günüň dowamynda howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, baslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýlekem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň gadadan 9 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňoýsuz täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyz borun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bulary berk-berjaý etseňiz, ýylyň islenlik bassyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň Watan Habarlary ýaşamagy jemleýäs. Berqarar döwletimizden bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär ösenýär. Ähli ösüşlüğüne bolsa halkyň bähbidi bar. Şunuky biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edidileşer.